Full fashion täze eşik magazyny açdy. Bir kararda liftin kaplarından sağa öwürlendi. Ine görüşmez ýaly. Tomuz üçin ören amatly eşikleri, dukulary, kostyumlary, köýnekler hazırlaýar. Aklatjan gowum ýagdaýlar. Gutly bolsun magazyn. Tamam bırak. Gel. Täze açdyň ha? Sene.com. Ine arzanca kostyumlar. Ardan ne lan bata? İstişak komplet. Komplet şorty, futbolka. Havada. Taýyncak giyinýän, gitýän, çykýan gon aeroportda. Kavan style koynaklar. Tiyadalik baklıklar 150 manat. Skipkada. Aha. Tiyadi tavanlı deli otur şuman. Olara mamatlıca olar. Dukular orfalar dak magazynyň tapawdy. Orfalar dakmağa den şu at remonda geçti. Berke me tavarlar getirdik. Skipka gelivermeli.